Soňky döwürlerde paýtaklaryň arasynda şäheriň çäklerinden çykyp din almak ýoň boldy. Olar bu maksat bilen esatan Gökdere ýolunyň ugrundaky Altyap çeşmesiniň boýundaky üsüp oturan baglaryň külüsinde din almaga gidýärler. Bu ýerlere käbir adamlar öz hususy awtobuslorlarynda barsalar, käbiri awtobus bilen bu ýere din almaga gelýärler. Gökdere'den bir awtobus marşruty gatnaýar. 45-nji nomerli bu marşrut boýunça Teke Badyryndan her sagatda bir awtobus ugraýar. Şol sebäpden bu awtobus Tomuz aýlarynda ýolagçylardan hyryndy kyn bolýar. Ýeri gelende aýtsak, paýtagtdaky zooparka hem şu awtobus barýar. Bu awtobusa düşen agrama awtobusyň içinde yer ýetmän soň ýolagçylaryň ýerde oturmagy da saýatlyk edýär. Käbir ýolagçylary bolsa tas bir sagatlyk ýoly aýak üstünde geçirmeli bolýarlar. Gökdere dinç almaga gidýänleriň köpüsi bu ýere maskalalary bilen barýarlar. Aprel-may aýlarynda bolsa mektep okuwçylary, klassdaşlary hem öz mugallimlary bilen bu ýerlere dinç almaga gelýärler. Emma bu ýere dinç almaga barýanlary dinç almak üçin amatdalyklar bu diýen köp däl. Ýogsa bu ýerlerde dinç alýanlaryň ýyl-ýyldan köpelmegi bilen häkimetler Gökdere ýolunyň urunda birde bir atylýan çelekleri goýup awtobuslar üçin durulgylar gurdular. Emma çelekler goýulsa-da bu ýerlerde dinç alýanlaryň ýüzünden galýan birde-birler az däl. Hatda bu ýerden atýan çeşmede hem dinç alýanlaryň atýan birde-birlerini görmek bolýar. Bu hapalar çeşmäniň köp sany böwetlerinde ýygnanýar. Şeýle-de Gökdere ýolunyň urunda restoranlar hem guruldy. 2013-nji ýylda bu ýerde prezident Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Dağ Goçy we Keyik restoranlar hem açyldy. 2 ýyl mundan ozal açylan 2 tane restorandaky narxlar hem bu ýere dinç almaga gelýänleriň köpüsi üçin elýeter däl. Misal üçin 1 litrlik agyz suwunyň bahasy paýtagtda 1 manat bolsa, Dağ Goçy restoranynyň barynda onuň bahasy 5 manat. Bu restoranyň beýleki zatlary hem şäheriň narxlary bilen deňeşdirilende tilimetse gymmat. Ma'lum bolýaly paýtagtlaryň Tomuz aýlarynda istydan gaçyp atalgalary bolan pöwride ýa-da häzirki adlandyrylýaly Arçevil 5 ýyl mundan ozal adaty adamlar üçin dolu ýapylan soň paýtagtlar Arçevil we Gökdere ýollarynyň ugrundaky çeşmeleriň, ýaplaryň bagçylyklarynda dinç almaga başladylar. Şeýle-de Arçevilde çağlaryň ýumrulan Tomuzky lagerlerine derek Gökdere'de tagaldyş dinç alys merkezleri guruldy. Mermer bilen örtülen Gökdere'niň ýolunyň ugrundaky şol çağlar tagaldyş dinç alys merkezleriniň töwereklerine hem paýtagtlar dinç almaga barýarlar.